Gepleyer Azatlyk radiosyň. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 31-nji maý hepdeniň çarşamba güni efirde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ol täzelikleri dinleň olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi watan şeýärim. 31-nji maýda Awganistanyň paýtagty Kabulda bolan güýçli partlamada adından 80 adam wepat boldy we 350-den gowrak adam yaralandy diýip ýurdun saglyk ministrligi habar berdi. İçeri işler ministrligi Kabulyň ýaşaýjylaryny gan tapşyrmaga çağırdy. Polisiýanyň aýtmagyna görä prezidentiň köşküniň we daşary ýurt elçixanalarynyň goýunda bolan güýçli partlama 2 sagatlarda köçelerde adamlaryň köp bolan wagtynda emele gelipdir. Kabulyň polisiýasynyň medeniýet wekili Basir Mojahid partlamanyň Germaniýanyň elçixanasynyň goragly girilgesiniň goýunda bolandygyny habar berdi. Ortaýadyň prezidenti Vladimir Putin we Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump geçen ýylda Birleşen Ştatlarda geçirilen prezidentlik saýlawlaryna ortaýatyň goşulşandygy hakyndaky pikirleri redetdiler we olary demokratlaryň öz ýeňişini düşündirmek üçin oýlap tapan galp habarlar diýip atlandyrdylar. Fransiýanyň Le Figaro neşrine beren interwýusynda Putin Birleşen Ştatlaryň Demokratik partiýasynyň elektron poçtasyna geçen ýylda edilen we partiýanyň dalaşgary Hillary Clinton'a ziýan ýetiren hüjümlere ortaýatyň gatnaşygynyň ýokdugyny aýtdy. Munyň öňe Donald Trump ortaýatyň resmiýetleri Birleşen Ştatlaryň üstünden gülýändir. Demokratlaryň saýlawlardaky ýeňişiniň galp habarlary esasyndaky gowşak delilleriniň üstünden diýip Twitter'da ýazdy. Kazakstanyň paýtagtynda Sowet hökümetiniň kollektiwleýiş siýasatynyň netijesi bolmagy hasaplanýan 1931-33-nji ýyllaryň açlygynyň pidalarynyň hatirasyna ýadygarlyk açyldy. 31-nji maýda Astanada açylan aş sagan tutup duran zenany şekillendirýän beýikligi 3 metrlik heýkel NKVD we KGB gizlen gulluklarının öňkü binalarynyň yerleşýän ýerinde dikildi. Açylyş dawaratyna gatnaşan ýüzlerçe adamyň arasynda şahyrlar, ýazyjylar we taryhçylar şeýle-de Almaty şäheriniň häkimi we beýleki resmiýetleri gatnaşdy. Ýurda 1991-nji ýyldan bäri dolandyrýan prezident Nursultan Nazarbayew heýkeliň açylyş dawaratyna gatnaşmady. 31-nji maý Kazakstanyň syýasy repressiýalaryň pidalaryny ýatlaýan seneti taryhçylar 1,5 million Kazakstanlynyň açlykdan helak bolandygyny hasap edýärler. Şeýle-de 1931-33-nji ýyllaryň açlygy Ukrainanyň Demirgazyk Kafkazyň Volga regionunyň we Ural daglarynyň günorta bölегiniň ýaşaýjylaryna täsir ýetiripdi. 1919-njy we 1922-nji ýyllaryň aralygynda açlykdan hem ejir çeken Kazakstanyň häkimetleri ýyla sanynyň ýartyndan gowrak möşürdäki ölüm ýetkisine garamazdan açlygyň syýasy sebäplerini ikrar etmekden uzak wagtlap boyun gaçyrypdy. Kırgız kanun çıkarıcıları garaşsız sıyınçıların saýlawlara gözöwçülük etmegini çäklendirýär diýilip hökümete degişli bolmadyk guramalar tarapyndan häsiýetlendirilen kanuna seredýärler. Kanun çıkarıcılaryň jemleýiji sesiýereşlikden öň 31-nji maýda maslahat eden kanuny garaşsız sıyınçılaryň saýlaw komissiýalarynyň maslahatlaryna gatnaşmagyny we komissiýalaryň kararlary boýunça suwda ýüzlenmegini gadagan edip biler. Şeýle mümkinçilikleri diňe syýasy partiýalara ýa-da dalaşgärlere wekilçilik edýän sıyınçılar eýe bolup bilerler. Hökümete degişli bolmadyk guramalaryň onlarça aktivisti 30-njy maýda parlament binasynyň öňünde ýürüýüş geçirdiler we kanun çıkarıcılaryň kanundan el çekmegini talap etdiler. Kanuna garşy çykýanlar garaşsız sıyınçylaryň saýlaw komissiýalarynyň maslahatlaryna gatnaşmak we komissiýanyň kararlary boýunça suwda ýüzlenmek hukugyna eýe bolmalydygyny aýdýarlar. Emma muňa garamazdan kanun çıkarıcılaryň kanuny kabul etmegine we prezident Almazbek Atambayewiň oňa gol çekmegine garaşylýar. Kırgızstanda prezidentlik saýlawlary 15-nji oktýabrda geçiriler. 31-nji maýda onlarça adam Gürjistanyň paýtagtynda demonstrasiýa geçirip Azerbaýjan lideriniň jurnalist Afgan muhtarlygynyň guman edilýän ogurlanmagyna we zor bilen Baku uğradylmagyna protest bildirdiler. Protestçiler gürji we ingliz dillerinde ýazylan Afgan muhtary azatlyk diýen şygarlary götürüp çykdylar. Şeýle-de özüne demokratiýa we Ýewropanyň gymmatlyklaryna hormat goýýanlygyny aýdýan Gürjistanyň hökümetini çäre görmäge çağırdylar. Muhtarly Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýewiň korrupsiýa baş goşmagyny guman edip geçiren jurnalistika deriňewlerinden soň öz howpsuzlygy sebäpli aýaly bilen bilelikde 2015-nji ýylda Gürjistana gaçyp barypdy. Muhtarly 29-njy maýda ýetirim boldy. Onuň aklawçysy Elçin Sadykow öz müşterisiniň gürji dilinde gepleýän grajdan eşikli adamlar tarapyndan Tbiliside tutulandygyny we maşyna salynyp urulandygyny 30-njy maýda Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna habar berdi. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanışyp bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Adatlyk radiosu. Eferde habarlar günneli bilen men ýogşan Anurwan. Adatlygyň ýurt içindäki çeşmesi Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň işgärleriniň telekeçileri öz şertnamalaryny döwlet harit çygmal birjasynda hasawaldyrmagy mezur edýändigini habar berdi. Birja hasawalış hyzmatlar üçin daşary ýurtly satyjydan valyutada Türkmenistanly alyjydan bolsa manatda tölek alýar. Daşary ýurtlylar birja ýygymlaryny tölemän soň olaryň valyutada tölemeli tölegini hem hususy telekeçileriň özleri tölemeli bolýarlar diýip Adatlygyň çeşmesiniň habaryny aýdylýar. Türkmenistanyň yerli bazarlar soňky 25 ýylda ilatyň esas sarp edýän adyk we senagat önümleri bilen köplenç daşary ýurtlardan getirilýän haritler esasynda doldurulýar we täze talabyň banklardan valyuta almak mümkinçiligi çäklendirilen telekeçileriň işini hassa kynlaşdyrjakdygy aýdylýar. Adatlygyň çeşmesi telekeçileriň bu çäreni bir kanun hasaplaýanlygyny aýtmak bilen gümrükçileriň şu hili bir kanun talap bilen döwlet büdjetini doldurmak isleýänliklerini öňe sürýär. Bu habar Türkmenistanyň alternativ habarlar proyektiniň saýtynda hem peýda boldy. Taýyň maglumatyny Türkmenistana daşary ýurtlardan harit getirýän telekeçileriň we firmalaryň 1-nji ýyldan başlap döwlet haritçy mal birjasynyň möhri bolmadan haritlaryny gümrük garlygyndan geçirip bilmejekdikleri habar berilýär. Import edilen haritlar üçin birjadan ruhsat almak dudugyny hökümetiň 1-nji kwartalyň jemlerine bagyşlanan mejlisinde döwlet haritçy mal birjasynyň başlygy Amanurdy Işanowa bir käýinç we soňky duýduruş berilmeginiň ýanlaryna gabat geldi. Türkmenistanyň alternativ habarlar proyekti daşary ýurtdan getirilýän harit üçin birjadan wiza almagyň täzelik däldigini, bu talabyň odal hem bolanlygyny, emma 2008-nji ýylda valyutanyň bazar kursy bilen resmi kursynyň deňleşdirilmegi, energiýa sowdasyndan gelýän girdejiniň ýeterlik bolmagy bilen telekeçileriň we firmalaryň birjadan ruhsat almak talabynyň ýatyrlandygyny belleýär. Emma Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan öňkü telekeçi adynyň efirde aýdylmalyk şerti bilen 1992-nji ýyldan 2002-nji ýyla çenli aralykda Eýranyň we beýleki ýerlerden ýurda harit getirenligini, şol wagt beýle talabyň asla bolmanyny, gümrükçileriň hatda patent hem soramanlyklaryny görüň berdi. Aýdylmagyna görä, bu karar ykdysady krizis ýagdaýynda ýurtdan çykarylýan valyutanyň möçberini azaltmak we import haritlarynyň satyn alyş narhlaryny kontrollik etmek maksady bilen kabul edilipdir. Şeýle dol tutuş ýurt möçberini korrupsiýa we paraxorluga garşy ýylan edilen göreşiň ýa-da gabat geldi. Emma telekeçiler bu çäreniň ýurda harit getirýänleriň çykdazylaryny köpeltmek bilen bir hatarda korrupsiýa we paraxorluk üçin hem goşmaça mümkinçilik döretjekdigini aýdýarlar. Yerli tinçileriň we ykdysatçylaryň pikirine görä, önüme önürjüleriň we daşardan harit getirýän telekeçileriň kanuny we kanundan nasar tölegleriniň artdyrylmagy ahir netijede bazardaky narhlaryň ýokarlanmagyny, ýöneky adamlaryň güderanyny yaramaz täsir ýetirýär. Şwesiýada ýaşaýan türkmen ykdysatçy Hudaýberdi Oradowyň pikirine görä bolsa hökümetiň bu karar telekeçileriň üstü bilen ýöneky raýatlaryň jüýsünde el urmakdan başga hiç zat däl. Bu harityň öz bahasy bar da. Eger şonu gymmatlaşdyrsaň da bir şonu tölemeli bolýar. Ahir soňam şu agram kime düşýär, daşynyň getirýäniň üstüne goşsaň, şonu hökmeni şu ýurdun içindeki iň soňky alyjy tölemeli bolýar. Ykdysatçynyň pikirine görä bu meselede halkary düzgünlerinden uğralynsa we getirilýän haritler telekeçe näçe ardan nüşerýär edilse, ýurdun ýöneky ýylatyna şonça kän kömek ediligi bolardy. Türkmen hökümeti mundan öň manadyň banklarda daşary ýurt valyutalaryna çalşylmagyny berk çäklendirmek ýermek bilen kiçik we orta telekeçiligi agyr zarburdy we bu ýagdaý ýurtda dollaryň gara baglarynyň döremegine, bazarda haritlaryň düýpli gymmatlamagyna alyp geldi. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com.
Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündölüğümüzü dowam etdirýäris. Türkmenistanyň nagt pulun yetmezçilik edýändigini, munyň netijesinde ýaşaýjylaryň dürli kynçylyklary başdan geçirýändigini Azatlyk Radiosynyň käbir okuyjylary habar berýärler. Adynyň efirde agdalmalygyny soran okuyjymyz özüniň 30 maýda urudan hatyna kreditin ýokdugyny, dollaryň gara bazardaky narhynyň 6 manat çenli aşaklandygyny, munyň bolsa ýurtda manadyň yetmezçilik edýändigi bilen baglanyşyklydygyny ýazýar. Hiç kim dollar satyn alyp bilen ok. Regionlary ören az harit getirilýär. Olaram ören ardan we pesgili haritlar Aşgabatyň bazarlaryny, Sudan okotlaryny da o diýen harit dürlügi ýok. Kiçi söwdegärler öz biznesini ýatyrmaga mejbur boldular diýip okuyjymyz belleýär. Bu maglumaty Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri de tasdiklap, bu ýagdaýyň birnäçe pudokda duýulýanlygyny aýdýarlar. Aşgabatly syýynçy Amanmurat Bugaýewiň sözlerine göre, esasan garip we orta gatlyga degişli adamlaryň ellerine nagt pulun ýoklugy sebäpli öz tanyş bilişleriniň ýa-da ýaşaýan ýerleriniň golaýyndaky hususy kommersiýa dukanlarynyň ady karitlaryny ýürüýte jurnaly ýazdyryp kardyny alýanlyklaryny aýdýar. Bize şol bir aylık pulluğunu alyansak, gayret etsen bize nagt pulun bahasyny ýazyp bize şunu soraklat gerek. Bipine bir iňörgürlü gözüýülgünçe ýagdaýyny, ýene de bir gözüýülýän ýagdaý soňky wagtda kara banklar kemale geldi diýip aýtsaňam bolýar. Adamlar özlerinde nagt pulun ýoklugy üçin aylyk pullugyň wagtyny berilmeýänligi sebäpli da horlanýanlyklar üçin pullar adamlardan, barjamlylardan üstüne göterim prosent goýup kardyna pul bermek öňe mardat ýöne soňky aýlarda şahym güýçlerini adamlar öz tanış adamlaryndan ýani pullarlardan, barjamly adamlardan pul kardyna alýarlar 6 ay 1 ýyl möhüreti bilen. Bundan başga, ýurtda döwlet büdjetinden aýlyk alýan işgärleriň, hususan mugallimlaryň we medisina işgärleriniň ençemesi inni adından 2 ay bäri öz zähmet haklaryny alyp bilmeýärler. Bunun ýöň bolsa, döwlet edara kärhanalarynyň ençemesine işgärleriň sanynyň kemeldilendigi habar berilipdi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýurtda nagt pulun yetmezçiligi we onuň sebäpleri, munyň bilen baglanyşykly ilatyň başdan geçirýän kynçylyklary barada ilat köpçüligine maglumat bermeýärler. Imma halkary ekspertleriniň we ýerli syňçylaryň ençemesi bu ýagdaýyň sebäplerini dünýäde energiýa bahalarynyň pese gaçmagy we ýurtda alınıp barylýan uly göwrümli guruluşlaryň netijesinde Türkmenistanyň garaşsyz ýurt bolaly iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýänligi bilen düşündirýärler. Amanmurat Bugaýew ýurtda ykdysady krizisi boyun alyp, şondan başga çarak çykalygy gözlemegiň deregine munyň üstüniň bastyrýysur edilýänligini aýdýar. Häzir Türkmenistan'da milyardlar dollarlara duruyan kuruluşlar alınıp barlayan adamlar şol kurulacak. Öýdem köpsi gerekmezlik köşküy varlar. Bizden adam narhyndan kymmat boldum diýip adamlar özleri gurrunçylykda bir-birine nägile sowallar berýärler. Aşgabatda Aziýa oýunlary üçin eýýäm 8 milliarda goloy dollar. Şol sany Olimpiýa şäherçesine 5 milliard dollardan gowrak serişdi. Götäde halkara aeroportuny bolsa 2,3 milliard dollar harçlandy. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýän. Türkmen häkimetleri 5-nji Aziýa oýunlarynyň başlanmagyna 100 günden gowrak wagt galanda Aşgabatda bu çäre görülýän taýýarlyklary ünsü artdyrdy. 31-nji maýda Türkmenistanyň döwlet mediasynda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň paýtagtdaky Olimpiýa şäherçesine aýlanyp, bu ýerdäki deshalaryň şol sanda Olimpiýa stadionunyň awadanlaşdyryş işleri we Aziýada 2017 sport ýarşyny guramalaşdyrmak işlerine gatnaşan işgärleriň bir meňdeş egin eşikleriniň nussolary bilen tanışandygy
habar berildi. Soňky döwürde Türkmenistan sentýabryň 17-sinde başlanjak ýapyk binalarda we söwüş sunnaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna we bu çäräniň başlanmagyna 100 gün galmagy münasibetli geçiriljek dawaralary görülýän taýýarlyklaryň gerimini hassa güýçlendirdi. Adatlyk radiosu bilen habarlaşan käbir Aşgabatly muallimler özleriniň agdalýan çäreleri Tomuzky Ähmetdiň jalşynda hem gatnaşmaga borçly edilendiklerini aýtdylar. Şeýle-de olar käbir okuwçylaryň we studentleriň bolsa mekteplerde we ýokary okuw jaýlarynda gutorduş egzaminlerine däldi, Aziýa oýunlarynyň başlanmagyna 100 gün galmagy münasibetli geçiriljek dawara gatnaşmaga borçly edilendigini bellediler. Mundan başga Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň geçen any ony geçirilen mejlisinde ýurtda Tomsoň jokrama ıssy günleri, ýagny iyun-awgust aýlary aralygynda geçiriljek dawaraly çäreler barada habar berildi. Maglumatdan çen tutulsa 3 aýyň dowamında tutuş ýurtda ýüzlerçe çäre geçiriler. Resmi mediada Aziýa oýunlarynyň üstünlükli geçirilmegi döwletimiziň sport we halkary durmuşyndaky iri merkez hökmündäki awraýyny alamatlandyrýar diýilýär. Emma habarda bu sport çäresiniň döwlet büdjetine näçe düşýändigi, olaryň näçe adamyň iş, okuw we din jalşy wagtyny aljakdygy aýdylmaýar. Şeýle-de işgärleriň, okuwçylaryň we studentleriň ýurtda geçirilýän köpçülikliň çärelere mejburi gatnaşdyrylýandygy barada da kelam söz gozgalmaýar. Türkmenistan ýurtda soňky 25 ýylyň dowamında geçiriljek iň uly sport çäresine ýokary derejede taýýarlyk görýän mahala dünýäniň käbir döwletleri we sport assosiasiýalary öz türgenleriniň bu sport ýarşyna gatnaşmajakdygyny elan etdiler. 25-nji maýda Günorta Koreýanyň elektron sport assosiasiýasy, ýagny KESPA, Aziýa oýunlaryna gatnaşmakdan ýüdürmeginiň sebäplerini elektron sportlarynyň geçirilmegi üçin ägirt uly sport çärelerinde bolşýaly umumy proseduralaryň ýoklugy bilen düşünürdi. Günorta Koreýanyň Olimpiya komitetiniň jogapkär wekili Hwang Isak 31-nji maýda Adatlyk radiosuna beren maglumatynda Aşgabatdaky ýarışlary Günorta Koreýanyň elektron sport assosiasiýasynyň türgenleriniň gatnaşmajakdygyny ýöne beýleki uğurlar boýunça 100 çemesi sportsmeniň uğradyljakdygyny aýtdy. Adatlyk radiosu Günorta Koreýanyň wekiline adam hukuklaryny gorap çykyş edýän halkara guramalarynyň bir näçesiniň Aziýa oýunlaryna gatnaşjak ýurtlary Türkmenistandaky adam hukuklarynyň ýagdaýy boýunça türkmen häkimetlerine basyş etmek baradaky eden çağrışyny ýatladanda ol bu barada kommentari bermekden saklanyp şu ýylyň aprel aýynda Aşgabada baranda Olimpiya şäherçesiniň özünde uly täsir galdyrandygyny aýtdy. Mundan öň has takygy şu ýylyň başynda Awstraliýanyň Milli Olimpiya Komitetiniň hem Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlaryna öz türgenlerini uğratmajakdygy barada habar berildi. Şonu Awstraliýanyň Milli Olimpiya Komitetiniň medeniýet işleri boýunça jogapkär wekili Matthew Bartle munyň sebäplerini Awstraliýanyň türgenleriniň aglawasynyň öz gün tertibini 2018-nji ýyla görä planlaşdyrandygy bilen düşündirdi. Şu ýylyň 17-27-nji sentýabr aralygynda geçiriljek Aziýa oýunlaryna 62 ýurtdan 5000-den köp türgeniň gatnaşmagyna garaşylýar. Bu waka Gowrumy taýdan Aziýada gurnalýan ilkinji uly çäre hasaplanýar. Gepler Adatlyk radiosu. Habarlar günneligimiziň dinleýärsiňiz. Owganstanyň paýtagty Kabulyň merkezinde bolan güýçli partlamada adından 80 adam wepat boldy. 350-den ograk adam bolsa yaralandy diýip Saglyk ministrliginiň resmisi 31-nji maýda aýtdy. Şeýle-de pidalaryň sanynyň köpelmeginiň ahmarlygyny öýdürdi. Güýçli partlama ýer bilen Kabully adamlaryň işe barýan wagtlaryna prezident köşküniň we daşary ýurt ilçihanalarının yerleşen ýeriniň golaýyna boldy. Polisiýa bu partlama avtolog bombasynyň ýarylmagynyň sebäp bolanlygyny aýtdy. Kabulyň polisiýasynyň sözçüsü Başir Mujahid, Germaniýanyň ilçihanasynyň berkitilen giýrelgesiniň golaýyna bolan partlama netijesinde onlarça adamyň ölenligini we yaraly bolanlygyny aýtdy. Ulug bombasy Germaniýa ilçihanasynyň golaýyna ýarly, emma anyň golaýyna başga da möhüm howlular we ofisler bar. Onsoň häzirden partlamanyň anyk nişanasyny aýtmak kyn diýip Mujahid sözüniň üstüne goşdy. Şäheriň wazir Akbarhan etrawyna bolan partlamanyň detallary bölek köçek. Bu mehelle polisiýa we Milli Gwardiýa tarapyndan gorulýan daşary ýurt ilçihanalary 3 metr belentlikde haýatlar bilen urşalan hökümet idaralary bilen Kabulyň iň howpsuz ýerleriniň biri hasaplanýardy. NATO'nun ýolbaşçylygyna aýgytlyk gollaw missiýasy owgan howpsuzlyk güýçleriniň ýük maşynynyň berk goragly ýaşyl zona, daşary ýurt ilçihanalarynyň köpüsiniň we öz ofisiniň yerleşýän ýerine, belki de niýetlenen nişanasyna barmagynyň öňüne alanlygyny aýtdy.
NATO'nun beýanatyny owgan howpsuzlyk güýçleriniň ilkinji nowatda hem polisiýanyň batyrgaýlygyna ýokary baha berildi. NATO'nun baş sekretary Jens Stoltenberg Twitter'de kabulla bolan ilken çüzüm ýazgardy we pidalara öz gynanjyny bildirdi. Birleşen Ştatlaryň kabullaky baş diplomaty Hugo Lawrence bu aýylgan çüzüm terrorçylaryň adam ömrüne düýüpden hormat goýmaýanlygyny we olaryň Owganistanyň parahatçylygy geljegi barada ardyga nihilistik karşylygyny görkezdi diýdi. İçeri işler ministrliginiň sözçüsü bu partlamanyň ören güýçli bolanlygyny we töweregini 50'den gowrak maşyny weýran edenligini ýa olara ziýan ýetirenligini aýtdy. Partlama yüzlerce metr uzakta yerleşen jaýlaryň hem aýnalaryny çataşdyrdy. Şäher merkeziniň asmanyny gara tüsse gaplady. Partlamanyň jogapkarçylygini badabat özüne alan bolmady. Taliban oňa dahylynyň ýokdugyny aýtdy. İslam döwlet topary hem golaýdy. Owgan paýtagtynda bolan hüjümleriň bir näçetiniň şol sany 3-nji maýda NATO'nun Bronly konwoýuny nişana alyn we adyndan 8 adam öldüren, 28 adam yaralan hüjüminiň jogapkarçylygyny özüne alypdy. Bu partlama Owgan paýtagtyndaky tapgyrlaýan hüjümleriň soňgusy bolup durýar. Şäherdäki hüjümleriň görülmegi netijesinde Kabul welaýaty 2017-nji ýylyň ilkinji 3 aýyna pidalaryň sanynyň iň köp bolan sebäbi boldy. Bu hüjümlerde esas agram Asudiýlatyň gerdenine düşdi. Birleşen Ştatlar Owgan howpsuzlyk güýçlerine tälim bermäge kömek üçin 3000-den 5000-e çenli harby geňeşçisini iýermäge pikirini edýär. Hindistanyň premier ministri Narendra Modi öz ýurdunyň bu hüjüm berk ýazgarýanlygyny aýtdy we pidalara gynanjyny bildirdi. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosunyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmen migranta ölüm haýwaty atylan video näýelilik döretdi. Yemek tapmak ýoldy. Senin adın ne? Adım dayı verdi. Ney? Dayı verdi. Bu da verdi senin adın. Ha. Yalan söyleme. Yalan değil abi. Seni şimdi nasıl öldüreyim? Bilmem. He? Bilmem. Öldürmekten diye olacak. Türkiýanyň media serişdelerine auto ulowy minnirilip, zamun alınıp 20 lira ýagny 5,5 Amerikan dollary pul üçin ölüm haýwaty atylan bir türkmen migrantyň videosy uly seslenme döretdi. Bu video sosial mediada günüň esasy temasyna öwürilip, yerli hemde daşary ýurtlaryň arasynda uly näýelilik döretdi. Beýleki tarapdan bu videonyň degişmedigini aýdanlaram bar. Sen benim ülkemde ne arıyorsun? Çalışmana gelmiştim. Niye kendi ülkende çalışmıyorsun? İş yoktur abi. O zaman o 20 TL'yi ver, seni öldürmeyeyim. Parayı bırak buraya. Tamam, ben ne yapayım? Sonra seni serbest bırakacağım. Serbest bırakarsınız ya, ben niye gideceğim para olmasa? Videoda bir adam auto ulowy minnirilip, zamun alınan bir ýaş türkmen migrant oglanjyga seni nähili öldüreýin diýip bir tarapdan haýwat atyp, beýleki tarapdanam üstünden gülýär. Sen men ýurduma näme üçin geldiň diýe. Türkmen migrant oglanjyk bolsa ol adama çörek tapmanym üçin geldim, bolmasa gelmezdim diýip jogap berýär. Zamun alan sen adyň näme diýe. Türkmen migrant oglanjyk Hudaý berdi diýip aýdýar. Zamun alan inni seni nähili öldüreýin diýip haýwat atýar. Türkmen migrant oglanjyk gorkulu gözler bilen oňa seredip, bilemok, öldürmeseňiz gowy bolar dagym diýip jogap berýär. Soň auto ulowda onu zamun alan, "Onda 20 lira bolan bar puluň ber, onsoň seni öldürmäýin, seni azat edip göýberjek" diýe. Türkmen oglanjyk, "Ol men bar pulum, eger onu sana versem, pulum bolmasa men onsoň näme edip bilerin" diýip nalaýar. "Hany bol, çykar puluňy maňa ber" diýä welin türkmen migrant oglanjyk alaşyk ýagdaýda ýanyndaky bar puluny çykaryp oňa berýär. Mende para Seni yok. öldüreyim mi, paranı mı alayım şimdi? Hiç gaýtnam etmem abi. Parayı mı verin? Öldürmäňde para da almam. Yoktur mende başga para. Bak seni şu anda kaydediyorum. Çıkar parayı. Para mı önemli, senin canın mı önemli? He? Ben de açlıktan ölüyorum para olmasa. Evet, çıkar parayı çıkar. Şeýlelik bilen video tamam bolýar. Azatlyk radiosyna maglumat beren İstanbulyň Zeytunburnu diýen ýerine ýaşaýan asly Owgansany türkmenlerden olan Gülap Bey'in aýtmagyna görä, videoda zamun alınıp haýwat atylyp taalanan türkmen oglanjyk Owgansanyň Türkmenistana serhet ýaka bolan Garkyn diýen ýerinden İstanbula işlemäge gelen türkmen migrantlardan. Yer gelenine belläp geçsek, häzir İstanbulda esasy kynçylyk çekýän migrant türkmenleriň Pakistandan gelenlerdi gaýdylýar. Şeýle de güzeran kynçylygy çekýän biz türkmenler häzir çäresiz ýagdaýda, Iranyň üstünden bir kanun ýagdaýda Türkiýe gaçyp gelmek saýlap alýas. İstanbulda hemmämiz bir kanun ýagdaýda gawat gelen işde zähmet migrant bolup işleýär diýip Azatlyk radiosu bilen gürrüňdeş bolan adynyň efirde agdalmazlygyny haýyş eden bir Pakistanly migrant gürrüň berýär. Gepiňler düşüne
göre aýtsak, häzir Türkiýede sosial mediada ol türkmen migrantyň kimdiginiň anyklanmagy we soň oňa gerek bolan ähli kömegiň berilmegi arasynda guramaçylykly tagalla başladyly. Sosial mediada videonyň aşagyna tesir ýazanlaryň arasynda ol türkmen migrant oglanjygy iş bilen üpçün etmek isleýändigini we durmuşdaky ähli çykdaýjylaryny mundan meýlek öz üstüne almak isleýändigini aýdanlaram köpelýär. Tesir ýazan adwokatlar bolsa muňur jenayatlygyna üns çekip bir adamy zamun alyp ölüm haýawaty bilen talaýanlaryň Türkiýanyň kanunlaryna görä 18 ýyl azatlykdan mahrum edilýändigini ýatladýarlar. Azatlyk radiosu özüniň azathabar.com web saytynda Türkmenistandaky we halkara arenasyndaky soňky möhüm wakalar we meseleleri barada ýygyderli, gyzykly we ýerlikli maglumatlary, multimedia faýllaryny, türkmenistanlylaryň durmuşy bilen bagly foto sergileri ýerleşdirýär. Eýsem azathabar.com Türkmenistanyna petiklan hirin. Türkmenistanlar oňa girip bilen oňa. Türkmenistandaky dinleýijilerimiz iPhone 3 proxy sistemi arkaly azathabar.com saytyna hiç ýyl bökdünsiz girip, onuň hyzmatlaryndan dogry peýdalanyp bilerler. iPhone 3 onu näde bulanmaly, onu nerden satyn almaly? Ol dinleýijilerimiz we okuwçylarymyz üçin dogrulygyna muhit bir programmadyr. Onuň ulanyş faýlyny almak üçin Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyny. Ýene bir ede gaýtalaýaryn Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyny öz mailyňyzdan islendik mazmununa hat ýollaň. Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyna hat ýollamaly. Hawa ýolladyk, soň näme? 1-2 minutdan soň size awtomatik görnüşde bir hat geler. Hawa iPhone Responder diýen ulanjydan bir hat geldi. Emma ol ýerde hiç hil faýl ýok. Bir topar daşar ýurt diller bar. Şol ýerde türkmençe diýen setiriň üstüne basam. Türkmençe bassam, ýene de bir topar hat çykdy. Indi näme etmeli? Egerde üns berseňiz, siziň öňüňizde peýda bolan tekstde iPhone 3-i nädip alyp bilerin diýen setir bardyr. Şoňa basın. iPhone 3-i nädip alyp bilerin. Hawa bassam, indi näme? Indi bolsa ilkinji setirde peýda bolan Windows XP Vista 7 diýen ýazga basın. Size ulanyş faýly kompýuteriňize ýüklemek hödür ediler. Windows XP Vista 7 diýen setire bassam. Hawa täze bir aýna açyldy. Hödür edilen faýly kompýuterime ýüklemelimi? Owa kompýuteriňiziň islendik ýerine ýüklen. iPhone 3.exe atly faýl peýda boldy. Owa indi şol faýlyň üstüne bassaňyz, Azatlyk radiosynyň sahypasyna hiç ýyl bökdünsiz girip bilersiňiz. Egerde goşmaça soraglaryňyz bar bolsa, biziň hat e-mail belgisi azatradio.org adresimize ýazyp bilersiňiz. Gepler Azatlyk radiosu. Eferde habarlar gündelik bilen men Şaýmerdan oglum Murady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Gunduz welaýatynyň 9 etrabynyň 7 etrabynyň ýaşaýjylarynyň aglabasy türkmenler bolup durýar. Gunduz welaýatynda barýan dartgyly ýagdaýdan türkmenler köp ziýan çekýär. Welaýatyň Kalaýdal etrabynyň Aktepe adly septini hökümet güýçleri bir hepde gurrak öň jeňçilerden izine gaýdyp aldy. Kalaýdal adly septi bolsa henizem jeňçileriň ýeşiliginde galýar. Aktepe'de Erbeki adlı yerli yeragılı toparların halkı kıynamalara duçar edýänligi barada maglumat gelip goşýar. Yarım resmi yeragılı toparların halktan uşur dekat dip pul toplap alýandygynyň yerli ilat nägililik bildirýär. Aktepe etrabynyň ýaşaýjysy Abdulla Garajanyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Erbeki adly yeragylylary halk azyk ýymyt bilen öpçün etmäge mejburdur. Yerli yeragyllylaryň halktan pul toplap almagy döwlet tarapyndan gadagan edilipdir. Şoňa garamazdan Erbekiler halktan uşur zekat alýar diýip olaýtdy. Erbekilerden uşur nan almasy diýip döwlet tarapyndan bir mesajlara hat bellemekene. Kumandan emniyet taraftan bunlar bazar karmiyetler, berodiyatlar bazar alacak üşür aldı, tam geliyor, akşam mehman olacak, nan yiyor. Garajanyň aýdyşyça Erbeki adly yeragıly toparlary vilayat hakimi Esadullah Omarxil himayet edýär. Hökümet tarapyndan Erbekilere aýlyk tölenýär. Etrabyň Kalaýdal septine Talibanyň henizem ýeçilik edýändigini Abdulla Garaja bildirdi. Aktepe septinde hem ýagdaýyň guwdaldygyny ol öňe sürdi. Salatlar ende arab garyp gorupýar. Deryadan darizde talip yok. Kalaýdal tarapda, Ýaňar tarapda, Mad Kalaýdaldan baran merkez
Qalaydalın özünde bayat talep geldi, yani da kanca vaqtında koyaldı mı, yani da hükümet aldı. Hükümetin hali eder işi yok. Arbeki atlı toparların halkı qynamalara duçar edýanyny Gunnuz vilayet Kengeşiniň agzasy deputat Seyit Esedullah Sadat hem tasdiqlady. Türkmenlere talep söwüşçileriniň jebir edendigini deputat aýtdy. Bunların merdimiz hemişe awal talip üstüne zulüm etdi, ola hem rahmeden yok. Endi bunu hükümet özüne alıyor, hükümet talepten özünün farkı bolsa, hükümet etsek şu rayata iyi bolacak diyen adam rayatın üstüne zulüm etmiyor. Bunlar bilen onun farkını almasan, bulam danimize uşar alsa, bulam da mezimden naniysa, bulam da daha zulüm gerek. Halkta hiç nesi yok. Bıçak danim deriden, göğüşten, sünkten ötü ayrılmakta var yapsan. Şu halata yetmese bunların merdimi sesini çıkarmıyor. Adam dert görüp son gep ağza geliyor. Dert gelmese ağza gepem gelmiyor. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gotarýarys.